Men İran'dan, Gülistan stanından, Kümmet şäherinden, Gedemabad owasynda yaşap beren Aý Muhammed Mugymy, asly adym Muhammed Guly. 32-33 ýyl bäri Dutarada ostasy. Onun bagçylyk, bagandarçylyk bilen geçirip ýönädi. Yaray, her kime könlünü bir bağlap, yarın ayrılığını, yarını güllap. Bizim gotda şähertimi batken, yaşladı hewassın. Yaş olanlar var, täze etkinjekler. 8-9 yaştan şu var, duta çalıp aydın saadet verirler var. Bärde ýaşurraklarym var. 50 deňlesen gelýär, öz deňlemek. Ay gaty waset galym ilki diýe, güzeranmy kabul diýe. Ýagdaýym dogrulandy. Indi de güzeranym Allaha şükür kabul diýe. Indiden sonra 3-5 saat salasam ýa aýdym hiňillenäsem diýe. Men adym täsirli, oturmuşum Kümmetde Galanlar Ağa Dowasynda, özümde maramar işinden ulanlanan ýan. Bu adamı işlemek, birmek yaş olalansan, şu hatta ayna dışlamayına oturuyan, gelýände şu yüreğim basanda şu dutar ne çak diýen. Başka elimden gelýän zat yok. Kara yüreğim basanda men ýitirseniz bu wagt gelekedi ayna dışlamayany tagamaly. Şu dünýäde salamat ýa. Kara bizden kabul etdiler. Agly berçilik bolsun. Bir başçılık hüneri güzeran için asla boluna. Berde asla boluna. Sebebi başçılık näsen toy tomoşada çıkış etmeli bolýar. Onun bir artykmaz girdejisi ýok. Ýok ben daşgary bir işin hüneri bolamaly. Bir başçılık, tagandaçylyk bir öz sunawatyn bolansa. O yüreğim için, il halkın için ondan yazap sağlandarsın, tutar, yakacak olsun. Ama güzeran için bolun ağa. Hökmen bir daşgary işin bolup durmaly. Mundan bir artykmaz girdiji yok sana. Ýöne öz sunuwatyň, öz hünäriň, öz däpdesturun bolansaň, ben ýalakda gelýär, şu işe başgurýar. Ağın çolap asılın gelir, hep loğun son gelir.